Türkmenistan'da 27 sentýabrda belenip geçilýän Garaşdyrlyk bayramynyň öňü süresinde häkimetler bayramçylyk dawralaryna taýýarlyk işleriniň çäklerini adat bolşýaly içerik migrantlar paýtagat Aşgabatdan we onuň etegindäki sebitlerden gowy çykarýarlar. Bizim öz ýaşaýan welayatlarymyzda iş tapdyran bolanyny, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleri amatly bolanyny biz eklenç çeşmesini gözläp Aşgabada gelmezdik. Diýip ýaňy ýakyna paýtagatdan kowulan Mar welaýatynyň bir ýaşaýjy Tadat radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Türkmenistana häkimetler garaşdyrlyk, betaraplyk we konstitusiýa güni ýaly möhüm döwlet bayramçylyklarynyň öňü süresinde ýurdun paýtagatyny içerik migrantlardan araşdyrmak işlerini güýçlendirýärler. Biz paýtagtyň golaýynyna jaý salmak, içerki we daşarky diýwarlara spekuliýowka salmak, boýa etmek ýaly gurulşyk işlerini işläp, kireyne ýaşaýan jaýymyzdan gaty uzaga da gitmän gazanç edýärdik. Ýöne polisiýa işgärleri bizden garaşdyrlyk bayram geçýänçe tizden tiz öz welaýatymyza gitmegi talap etdi. Diýip paýtagatyň etegindäki Äne u şäherine ýaşaýan bir näçe maraly migrant aýdýar. Äne u şäher ahal welaýatynyň öňkü dolandyryş merkezi bolup paýtagatyň günnägor eteginde ýerleşýär. Türkmenistanyň gurulşyk işleriniň agramly bölegi esasan paýtagat Aşgabatda, onuň eteklerine galy bersede arkadaky şäherine alınıp barylýar. Şol bir wagtda içerki propiska düzgünlerini saklap galýan ýurtda agyr şertlerde gazanç edip güderan aýlayan içerki migrantlar paýtagat Aşgabatda we onuň töwereklerini köplenç wagtlaýyn ýazga alynman möhüm seneleriň öňü süresini edenetdirikli görnüşde paýtagatdan kowulyp bilinýärler. Adatyk radiosynyň habarçysy polisiýa tarapyndan güppas edilip ýaňy ýakyn ahal welaýatynyň Mar welaýatyna urudylan içerki migrantlaryň bir näçesi bilen hem söhbetdeş boldy. Polisiýa reýd geçirip bizi tutup saklady we polisiýa bölümine aketdi. Soňra bolsa ýolagçy otlusyna zor bilen mindirip Mar welaýatyna uratdy. Diýip içerki migrant telefon söhbetdeşigini aýdýar. Ol polisiýa işgärlerine tutulman ýyzdyk almak başaran obadoşlaryny jaň edip öz geýim gejimlerini ýyzdyk alan goşlaryny taksilerden iýermegi soraýar. Bu aralykda Mar Aşgabat aralygyny gatýan taksiler hem garaşdyrlyk bayramçylygy zerarly polisiýa basyşlaryna sedewar bolýarlar. Bu ugur boýunça kire edýän hususy taksi sürüjileri hasazal özlerinden diňe Äne u şäherindäki esasy bazaryň hem de otly mendiliniň golaýyndaky duralgylarda durmagyň talap edilendigini, häzir bolsa özleriniň bu ýerlerden hem kowulýanlyklaryny aýdýarlar. Bu durulgularda diňe ahal welaýatynyň tejini trawyna gatnaýan taksilere durmagy ruhsat berilýär. Mari we Lewap welaýatlarynyň döwlet belgileri bolan awtouloglar hatda Äne şäherine de goýberilmeýär. Diýip taksi sürüjileri aýdýar. Günorta sebitde häkimetler welaýatlardan baran kesek migrantlary paýtagatdan we onuň töweregindäki sebitlerden gowyp çykarmak işlerini güýçlendirýän mahaly bayramçylygy Aşgabatda geçirmegi meýilleşdiren käbir maşgalalar hem planlaryny goýup bolsun edýärler. Bizim çağılarımız onsuz hem hiç yere çıkıp görmediler. Sonun için çağılar bilen bayramçılığı Aşgabatda geçirersi üýdüpdik. Paýtagtda maşgala bolup bilece gedelenç edersi üýdüpdik. Diýip beýleki bir welaýat ýaşaýjysy gurrun berýär. Türkmen häkimetleri özleriniň aýna ýaly arasy şäher hökmüne mahabatlandyrýan Aşgabat şäherine hususan bayramçylyk senesine içerik migrantlaryň bolmadlygyny ýa-da olaryň köpçülige görünmezligini üpçün etmegi gazanmak ugruna aýratyn tagalla edýärler. Bu aralykda döwletden aýryk alýan büdjet işgärleri talipler we beýlekler garaşdyrlyk bayramyna häkimetleriň guramalaşdyrýan dawralaryna gatnaşmaga mejbur edilýärler. Ýurdun öz başdaklygynyň belenip geçilýän gününe häkimetler içerik migrantlary paýtagatdan gowyp hem de büdjet işgärlerini garaşdyrlyk çärelerini mejburi çekip onsuz hem ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän halky bu ugurda köpçülikleýin mobilizasiýa etmek bilen adamlarda döwlet garaşdyrlygynyň hem de öz ýygytýarlygynyň ähmiýeti bilen bagly sorawlaryň döremegine sebäp bolýarlar. Biz öz ýurdumyzyň paýtagtyndan kowulýan bolsak, onda bu ýurdun garaşdyrlygy bize näme gerek? Diýip ýaňy ýakyn Aşgabatdan kowulan bir migrant aýdýar. Dünýä jemgyýetçiligi daşary ýurt hökümetleri we halkary gurumlar Türkmenistanyň garaşdyrlygyny ikrar edip, onuň öz ýygytýarlygyny we territorial bütünligine sarfy goýulmagy ugruna çykyş edýärler. Ýöne döwletdiň halky bilen döwletdir şygaryny gaýtalaýan türkmen häkimetleri garaşdy ýurdun halkyny daşarky dünýäden üzgünlikde we garyplykda saklap, olaryň durmuş we ykdysady hukuklaryny basgylap ýylatdy. Özlerine bolan garşylyk duýgularyny öýjükdirýärler.